Türkmen lukmandyry Türkmenistanyň güýçli koronavirus tolkunyny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Ketelhanalarda hastalaryň sany öňgörülip edilmedik derejede artýar. Geçirilýän synaglar hastalaryň köpüsinde COVID-19-uň bardygyny tasdikleýär. Öýkünne zeper ýeten hastalaryň we ýoğulýanlaryň sany köpelýär. Ýurt ýolbaşçylary bolsa bu ýagdaýy görmezlige salýar we koronavirusy resmi taýdan ikrar etmeýär. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä paýtagtyň Saparmurat Niýazow adyndaky ketelhanasynda gastroenterologiya bölümünde koronavirusly nätaglar üçin bölüm açylypdyr. Bu hastahanada yatan hastalar ähli dermanlary, araççylyk seriştilerini we beýleki zerurlyklary öz ýany bilen alyp barmaly bolýarlar. Şoňa meňze şertler Polimex'iň öňkü binasynda ýerleşýän uly koronavirus karantininde hem saklanýar. Paýtagtda koronavirusly nätaglaryň ýerleşdirilýän başga bir klinikasynda perinatal merkezindäki şertler bolsa has ganimat hasaplanylýar. Bu ýerde dermanlar berilýär. Öýküniň 70%-den gowragyna täsir eten bolsa hastalar reanimasiýaga berilýär. 10 hadisadan ortaça 8-sinde koronavirus tasdiklanýar. Ölýänler köp we esasan 30 hem 40 ýaş aralygyndaky adamlar. Nätaglaryň arasynda saglyk işgärleri hem bar. Bu maglumatlary 4-nji dekabrda Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary gizlenlik şertlerinde gepleşen lukmandara we saglygy saklaýyş edaralarynyň wekillerine salgylanyp habar berdiler. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş pudagynyň wekilleri bolup geçýän wakalar barada resmi derejede düşündürüş bermeýärler. Türkmenistanyň ýolbaşçylary COVID-19 alamatlary bilen geçýän keseliň ýurtda geçen ýazdan bäri güýçli ýaýraýanlygyna garamazdan Türkmenistanda koronavirus keseliniň hasaby alynmandygyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Adatlyk bilen anonim şertlerde urleşen lukmanlar koronavirus üçin synaglaryň geçirilýänligini, ýöne netijelerin galplaşdyrylýanlygyny öňe sürýärler. Testleriň köpüsi COVID-19-uň bardygyny görkezýär, ýöne hastahanalarda koronavirus hakda görülemek gadagan edilýär diýip lukmandyr aýdýarlar. Nätaglaryň ýogulyny ýagdaýynda ölümüň sebäbi hökmünde garalarda ýürekdäki kemçilikler, ýaşlarda bolsa pnevmoniýa görkezilýär diýýärler. Şu günler keselliýän adamlarda iň köp duş gelýän alamatlar agyr üskülebek, bokurdakdaky agyry, ýokary gyzgyn, dem alyndy, döşdäki agyry, ýuwutmakdaky kynçylyk, ysgynsyzlyk we ýöremekde agyrlyk. Şu wagt ýurdun gündogorundaky habarçymyz Türkmenabatdaky keselhanalaryň COVID-19 hastalaryny kabul etmegini dowam etdirýändiklerini habar berdiler. Koronavirus diagnozy goýulan hastalar şäher hastahanasyna ýerleşdirilýär. Hastaxanalardaky lukmanlardan başga maşgala lukmanlary hem gyssagly tertipde işleýärler. Liwap vilayetinde maşgala lukmanlarynyň iş güni uzolduldy. Lukmanlary her gün ýerden sagat 8-den akşam 8-e çenli özlerine degişli jaýlara aýlanmak, adamlaryň temperaturasyny ölçemek we saglyk ýagdaýyny hasaba almak tapşyrylýar. Bu aralykda Adatlyň çeşmelerine görä pandemiýa ýagdaýynda iýdigderli howa gatnawynyň ýatyrylmagy sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň ýakyn wagtda Türkmenistana getirilmegine garaşylmaýar. Bu barada habar berýän habarçylarymyz hem çeşmelerimiz şol biraktyň özünde de Samandepedäki gaz ýatagynda işleýän Hytaý hünärmenleriniň 10-njy ýanwardan soň Türkmenistana gelmegine garaşylýanlygyny aýdýarlar. Parapetrawyny ýerleşýän karhanalar türkmen gazyny Hytaýa eksport etmek işine gatnaşýarlar. Özüni koronavirusdan azat diýip ygran eden ýurdun häkimetleri dürli karantin çäklendirmelerini girizmegi dowam etdirýärler. Hususan da döwlet karhanalaryny işleýänleriň sany gitdigiçe azaldylýar. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 28-nji dekabrdan 10-njy ýanwar aralygynda Türkmenabatdaky paxta egirji fabrikasynyň işgärleri tölenmedik ruhsata iýerilipdir. Bu karhanada 2000 töwerege adam işleýär. Koronavirusyň GKJ hadisasyny hem resmi taýdan hasaba almadyk Türkmenistan täze ýyly berk çäklendirmeler bilen belledi. Bu Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä diň jalyş günlerinde adından onlarça adam karantin düzgünlerini bozmakda aýyplanyp tutsak edildi. Täze ýyl bayramçylygyna tutuş ýurtda elektrik togunyň uzak wagtlap öçmegi hem kölege saldy. 29-njy dekabrň akşamy tutuş ýurt boýunça elektrik togunyň öçmeginiň netijesinde köp ýaşaýjylar bayramçylyk günlerinde ýylylyksız we susuz galdylar.
Aşgabatly lukmanlaryň habar bermegine görä 30-njy dekabra geçýän gijede paýtagtyň keselhanalarynda elektrik togunyň öçen wagtynda hastalaryň ençemeti ýogalypdyr. Hususan da Niýazow adyndaky keselhanada öýkeni emeli ýagdaýda işledýän IVL aparatyna satylan koronavirusly 2 ýaty ätýaşlyk elektrik çeşmesi bolan generatorlar işledilýänçe aradan çykypdyr. Bu arada 4-nji dekabrda Azatlyň habarçylary paýtagtyň saglyk edaralaryndaky çeşmelere salgylanyp habar berdiler. Bu maglumaty Türkmenistanyň saglygy saklaýyş wekillerine resmi görnüşde tasdikladyp bolmady. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 5-nji ýanwara çenli Liwap vilayatynyň käbir ýerlerinde ýaşaýyş jaýlarynda ýyladyr sistematy we elektrik üçünçüligi hinidem dikildilmändir. Vilayatyň häkimetleri elektrik togunyň kesilmeginiň sebäbini we dürän netijeleri barada düşündürüş bermeýärler. Aşgabatyň polisiýa edarasy sürüjülük şahadetnamasynyň möhleti tamamlanan 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň resmi namalaryny kabul edip başlady. Dekabryň başynda 2 ýyla goloý ara kesmeden soň paýtagtda denanlaryň sürüjülük şahadetnamalary üçin arzalaryň gaýtadan kabul edilýändigi habar berildi. Ýöne şondan bir hepde geçmänkä 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň sürüjülük şahadetnamasynyň möhletiniň uzuldylmaýandygy ma'lum bolupdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 5-nji ýanwarda beren maglumatlaryna görä, şu hepdäniň duşanbe gününden bäri 11-nji etrapçydaky polisiýa edarasynyň işgärleri öň resmi namalary kabul edilmedik aýal gyzlara jaň edýärler. Olar denanlara 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň sürüjülük şahadetnamasynyň möhletini uzaltmak üçin resmi namalaryň kabul edilip başlanandygyny aýdýarlar. 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlaryň ählisiniň sürüjülük şahadetnamasynyň möhleti uzaldylýarmy belli däl. Ýöne öň taýýar resmi namalaryny tawşyrmak üçin polisiýa edarasyna baranda arzalary reddedilen 40 ýaşyna ýetmedik denanlara şeýle jaňlar gelip gowuşýar diýip sürüjülük şahadetnamasynyň möhletini uzaltmaga synanşan Aşgabatly denanlaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçy soňky 2 günüň dowamında 40 ýaşyna ýetmedik 5-den gowrak denana şeýle jaň gelip gowuşandygyny belläp, olaryň anyk sany barada maglumatyň ýokdugyny hem aýtdy. Soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda denanlar öz sürüjülük şahadetnamalaryny almakdan we olaryň möhletini uzaltmakdan mahrum edildi. Ulug sürüp barýan aýallar saklanyp, olaryň sürüjülük şahadetnamalary dürli bahanalar bilen ellerinden alındy we resmi namalary täzelemek goýunça edýän synanşyklary netije bermedi. 1-nji dekabrdan başlap bolsa, paýtagtyň polisiýa edarasy aýal gyzlaryň sürüjülük şahadetnamalaryny dikeltmek üçin ardalary gaýtadan kabul edip başlady. Ýöne 7-nji dekabrda 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlarda köp ýyl bäri sürüjülük tejribesi bar bolsa-da, olaryň resmi namalaryň kabul edilmeýändigi ma'lum boldy. Adatlyň habarçysy häzirki wagtda ardalaryň gaýtadan kabul edilmeginiň wagtlaýyn çäremi ýa-da däldigi barada polisiýa resmileri tarapyndan anyk maglumat berilmeýändigini aýdýar. Onuň sözlerine görä, şu sebäpli häzirki wagtda 40 ýaşyna ýetmedik aýal gyzlar ähli zerur edaralara aýlanyp resmi namalary ýygnamaga howlukýarlar. Şeýle dol polisiýa edarasynyň anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir işgärine salgylanyp, dekabryň başynda aýal gyzlaryň sürüjülük şahadetnamalary üçin arzalar kabul edilip başlanan bäri 700 çemesi denanyň resmi nama tawşyrandygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä, şondan bäri ortaça 27 denanyň şol sanda daşary ýurt ilçihanalaryna işleýän aýal gyzlaryň sürüjülük şahadetnamalarynyň möhleti uzaldylyp berildi. Resmi namalar kabul edilen güni aýal gyzlara alada etmän garaşyň özümiz jaň eders diýdiler. Käbir aýal gyzlara jaň edýärler, galanlary garaşýar diýip arda tawşyran Aşgabatly denan anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk radiosy beýan edilen ýagdaýlar barada Aşgabat polisiýasynyň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanyň polisiýasy awtolog sürüp barýan denanlary köpçülikligiň saklamak we olaryň şahadetnamalaryny dürli bahanalar bilen ellerinden almak çärelerini 2019-njy ýylyň başynda başlapdy. Şondan soň denan sürüjüleriň köpüsi öz hukuklaryny talap edip suwda we ombudsmana ýüztü, şeýle-de köpçülikligiň protest çärelerini geçirdi. Geçen ýylyň oktýabrynda Aşgabatly denanlar öz hukuklary uğrunaky görüşi sebäpli polisiýa çağıryldy. Türkmen häkimetleri bu çärelerini tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýärler. Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň 29-njy maddasynda Türkmenistanda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklary we azatlyklary şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin
deň mümkinçilikleri bardyr diýilýär. Muňa garamazdan ýurtda aýal gyzlara garşy ençeme çäklendirme dülüsü bilen ýöredilýär. Aşgabatda täze ýyl bayramçylygynyň öňe sürüsine ýokurlanan azyk haritlarynyň bahalary gymmat bolmagyna galýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Täze ýylyň öň ýany ähli haritlaryň bahalary birden ýokurlany. Bu şeýle bolmagyna galýar. Häzir bir sany ýumurtga 2 manatdan hemme ýerde tapdyrmaýar. Çilimiň bir dänesi 17-18 manat diýip bir Aşgabatly anonim şertde Azatlyk radiosynyň habarçysyna hususy sewdadaky bahalar barada gurrun berdi. Paýtatly ençeme ýaşaýjynyň sözlerine göre haritlarynyň bahalarynyň arasyna dekabr bilen deňeşdirilen uly tapawut bar. 16-njy dekabrda hyýar 17 manatdan bahalanýardy. Häzir 33-35 manat diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna zerur haritlaryň öpjünçiligi kadasyzlygyna galýar. Käbir haritlaryň satyga çykarylýan wagty ilaty öňünden äşkär edilmeýär. Bir tanşym jaň edip 42 belgili döwlet dukanyna agşam 6 tonna ýumurtganyň satylyp başlanýanyny habar berdi. Satyn alyp ýetişdim inni ýumurtga garaşylmadyk ýagdaýda satyga çykýar. Onuň satylyp başlanýan wagty gizlin saklanýar diýip bir Aşgabatly döwlet dukanyna ýumurtga sewdasynyň ýolu goýuluşy barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki tarapdan döwlet dukanynyň satyjylary ýumurtganyň satyga çykarylýan wagtynyň kwartalyň ýaşaýjylarynyň bähbidine gizlin saklanýanyny öňe sürýär. Satyjylaryň sözlerine görä paýtagyň etegindäki ilatly nokatlaryň ýaşaýjylary yerli ýaşaýjylaryň erkin ýumurtga satyn almak mümkinçiliklerini dalaş edýärler. Satyjy ýumurtga sewdasynyň wagtynyň bu kwartalyň ýaşaýjylarynyň peýdasyna gizlin tutulýanyny aýtdy. Aşgabatyň etegindäki ýaşaýjylar yerli ýaşaýjylaryň ýumurtga satyn almagyna mümkinçilik bermeýänligi sebäpli diýip bir Aşgabatly Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň arasynda mundan ozal Azatlyk radiosy merkezi şäherleriň etegindäki oba ýaşaýjylarynyň zeruri ýemit satyn almak üçin merkeze sapar etmäge mejbur bolýanlyklaryny habar berdi. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy oba ýerlerine täze ýyldan kadaly azyk öpjünçiliginiň ýolu goýulmanyny habar berýär. Neşriň habarçylary Marw vilayatynyň ýolutyn etrafynda ýerleşýän dukanlara sygyr we towuk etiniň getirilmeýänligini, wagtal towuk budunyň satyga çykarylýanyny, ýöne onuň hem her maşgala 2den satylýanyny habar berýär. Maglumata görä Sewitiň döwlet dukanlaryna bir ýumurtga 60 teňeden satylýar. Ýöne her adam maşyna 3 ýumurtga satyn almaga ruhsat berilýär. Şonuň üçin tutuş maşgala bolup nowbata durýarlar diýip neşir ýazýar. Türkmenistanyň kronikasy marada çörek satyn almak üçin hem uly nowbatlaryň bardygyny, beýleki haritlaryň bahalary bilen deňeşdirilen ýumurtganyň hemde çöregiň bahalarynyň arzanlygyny, şol sebäpden olaryň pes girdejili oba ýaşaýjylar üçin ýeketäk ýymit bolmagyna galýanyny habar berýär. Neşir obalardaky döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň sowuk howa garamazdan ýerden sagat 5-den nowbata durmaga başlaýanlyklaryny we paýtagtyň döwlet dukanlaryndan tapawutlykda oba ýerlerine uzun nowbatlaryň giýilenmeýänligini habar berýär. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna döreýän nowbatlary köplenç polisiýa gödäwçilik edýär. Ondan ozal neşir täze ýylyň öň ýany Lewapda oba ýaşaýjylarynyň döwlet dukanlaryndan azyk harit satyn almakda çekýän kynçylyklary barada habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl bayramynyň öň ýany geçiren hökümet maslahatynda resmiýlerden bayramçylyk günlerini ýurtda azyk bolçulugyny döretmegi talap etdi. Döwlet mediýasy Türkmenistanda diňe bayramçylyk günlerini däl elmidama bazarlaryň elýeterli azyk önümleri bilen dolu üpjün edilýänligini öňe sürýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ençeme Türkmenistanly bu aýdylýanlara inanmaýar.